Ýewme ýefirrul mer'u min ahihi. Kyýamat gün ol bir güni ki adam dogandan gaçjak diýýär. Bu tada dünýede doganyň nägadar tarapdary edilýär. Barylýar, gelinýär, ursa, sögülse, şoňa meňzeş biri ýekelejek bolsa, mamylasynda bir zadynda hyýanat etse, ýa çebesa musulman, adam musulman, hak bolsun, nahak bolsun, o bilen işi ýok, şo doganym diýip tässuby jahiliýeti bilen Türkmenisi bilen bar, bar şoňa kömekdeş bolýar. Emma o tada musulman dogan, ansan dogan bilen işi boljak ýaly. Ýewme ýefirrul mer'u min ahi, kyýamat gün ol bir güni ki adam dogandan gaçjak, we ummihi, ynsan enesinden gaçjak, we abihi, atasyndan gaçjak. Bir tesewwür etsen şo gün. Eneň şu wagt näme diýse biz teýýar. Ata näme diýse biz teýýar. Emma kyýamat bolanda Şo meýdany mähşere barlanda her kim öz güni özüne boljak. Ene aýlanjak diýe, ene aýlanjak. Oglan uşagynyň ýanyna birçe däne sogap berseň. Ýani indi sada öwde tereziň çekmeklik gelýär-de, şo tada name amal çekilip-de fakat birçe sogap gerek boldy eneden çürim. Birçe sogap gerek boldy atadan çürim. Ene ata gelip haýyş çekjekler oguldan. Ýa ogul haýyş çekjek ene atadan ki birçe däne sogap kem etdim. Sen şoň birçejigini berseň, ynsan musulman dogan şowrun, şygadar bir namart boljak. Şygadar bir öz jany özüne gaýgy boljak. Şygadar ynsan perişan boljak. Şu birçe dänene berip başlajak ýa, nänejan bagyşla aýtýanyň-a dogry. Sen maňa süýt beren sen, sen meni eklän sen, öýeren sen, öý salyp beren sen, toýum tutan sen, oglanşyklamda hatda sen gözleýän sen. Beýle şerek gidende aýal oglan şonda gözleýän sen. Sen näme muhabbet bolsa etdiň, emma ýäne şu wagt bolmaýar. Ştada men saňa bir däne sogap-da berip biljek ýa. Ataň geljek. Şeýle şeýle ogul men saňa şeýtdim. Men saňa şeýtdim. Ekledim, syladym, hormat etdim, toýuňy tutdum, falan etdim dädejan. Hemme aýtýanlyk dogry. Hiç haýsyna inkar ýok. Emma ştada däde bolmaýar. Ştada Sada bolmaýar diýip aýtjak diýýär. Ýewme ýefirrul mer'u min ahi we ummihi we abi ynsan enesinden gaçjak, atasyndan gaçjak, mundan göňde we sahibetihi düşekdeşinden adam gaçjak şeýle. Gije gündiz bile ýaşap ýarsyň. Hiç. Öz iýmejegiňi şoňa iýdirip, öz içmejegiňi şoňa içdirip, şu gadar sylag hormat zenana Emma şo tada ynsan öz aýalyndan-da gaçjak. Haýyş temenna etjek bir-birine. Emma hiç kim hiç kimiň haýyşyny kabul etjek däl. Ondan soňra we benihi, oglan-uşak da hesap et görde, oglan-uşak. Iýmän şolara iýdirýät, içmän şolara içdirýät, geýmän şolara geýdirip, hatda olaryň aýandasyny gaýgy edip, Nagadar bar ahym şonuň hakynda fikirde biz. Ki onuň şogly näme bolar? Izdiwajy näce bolar? Öýi näce bolar? Nagadar gaýgy edip, emma musulman dogan şol gün ynsan oglan uşakdan da gaçak. O näme diýip? Likulli imri'in minhum ýewme izin şe'nun ýugni. Her bir ynsan üçin bir ýagdaý bar. Başga kişiden bizar ol musulman dogan. O zaman şu näme belli etýär musulman dogan? Şu şuny belli etýär ki şu gün Biz bihiç onman, şol gün şu zatlaryň üstüne bir hatda gyrmyz çekjek. Şu wagtda ene, ata, dogan, gardaş, aýal, oglan-guşaň hakyň üstüne bir çekilmeli hatda gyrmyz bar musulman dogan. Muhabbet jaýynda, emma haçan şolaryň üstüne hatda gyrmyz çekmeli? Eger şu aýal, eger şu oglan-guşagymyz, enemiz, atamyz, adamyň, hä, dogan-gardaşyň Allah Taala bilen pygambere saňa ters etdirjek bolsa musulman dogan. Umuman biziň öz türkmençiligimizde ene-atany sylamaly diýýär bir şeyde. O çyndan da sylamaly zat. Emma Allah tebarek we taala Kur'anda şuny açyklap aýdypdyr. We wassaýnal insane biwalideyhi husna we ihsana. Biz adamzadyň ogluna tabşyrdyk ynsanyň Adamzadyň ogluna. Ki näme etsin? Ki ene-atasyna ýagşylyk etsin. Enä muhabbet etmeli, ata muhabbet etmeli. Ondan soňra näme? Ýöne diýipdirler ata, "Wa in jahadaka ala an tushrika bi." Eger şu ene-ataň şuňa alada etseler, şuňa säýi-kuşy etseler, ki meni Allaha şerik getirjek bolýarlar, Hudaýdan gaýry sygyndyrjak bolýarlar, we Hudaýdan gaýryýa görä boldurjak bolýarlar, ogul halka görä bolmaly diýdirjek bolýar, ogul ile görä bolmaly diýdirjek bolýar, Fela tuti'huma Allah Teala näme diýýär? Diýenini etme sadasyna diýipdir. Ýöne diýipdir, "Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa." Ene taň bilen gawulyk bilen berhurd et. Indi sen wada Allah tebarek we taala Kur'anda "Enişkurli we li walideyk." Maňa da şükür et, ene taňa şükür berja et. Şu ene taň ýani Allah Teala öz ady bilen bileje getiripdir. Sen şu makam menzilinde ne kadar göňde bolmaly? Indi şondan göňde bar aky sylanmaly zat ýok ynsanyýetde. Wagty kişi aňrybaş ene-atany sylanmaly bolupdyka, şoň aýtýany. Allah bilen Pygamber sallallahu aýtýany ters bolsa, şoň aýdanyna gulak asmaly däl bolsa, musulman dogan, onda bara bärde oglan uşak aýagy aşakda galýar. Aýal ondan bärräkde durýar. Dost ondan bärde durýar. Hemsaýa ondan bärde durýar. Olar şeger kaide biziň zindigimizde ýörüse, inşallah hem dünýede, hem ahyretde näme bolar? Ak ýüz bolarys.